Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Bu hepde Azatlygyň esas temaları. Şol sany websaýtymyzda iň köp okulanlar we dinlenenler Aşgabatda geçýän az öýünler bilen bagly habarlar boldy. Mysal üçin guramaçylaryň planyna görä Aşgabat 2017 oýunlary prezidentiň täze rekordy bilen tamamlanar. Aşgabat 2017-iniň resmi açylyşy boldy. Aşgabat 2017 müňlerçe okuwçy mezur tamaşaçy bolar. Hindistanly sportsmenler Türkmenistanly guramaçylar sebäpli Aşgabatda baryp bilmediler atly makalarymyz köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de bu hepde Gara deňizde Türkmenistanly gaskyk ele salyny atly makalamyz köp okuldy. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Özbek häkim direktorlary ýenişdi. Türkmenistanly hajylar Saudi Arabistanyň dolanyp gelýär atly videolar çekýär. Türkmen görnüşleri 37-nji hepde atly fotosergimiz hem köp görüldi. Şeýle-de az öýünlarynyň ýapylyş dawarasynda Berdimuhammedowyň täze aýdymy ýerine getirip rekord goýmak ähtimallygy, hassalaryň Türkmenistanaky we Türkiýedäki tejribeleri, Türkmenistanyň jurnalisti azatlyga çykarmagy, adam gynanmak, besetmäge çagyrylmak barada gepleşiklerimiz köp dinlendi. Bu hepde iň köp söhbetde çekenleriň başyny Bayram Alynyň käbir oglarynyň ýaşaýjylary ýol watkasyndan kösenýär atly makala boldy. Aşgabat 2017 daşary ýurtly jurnalistleriň her birine 2 sany ýol belet gözegçilik edýär atly makalamyz hem köp söhbetde çekdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem makalalarymyzy okap, gepleşiklerimizi dinläp öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanyň olarky daşary işler ministri Batyr Berdiýewiň hoşlaşyk aýdymy diýen at bilen rus hem ingliz dillerinde çapdan çykan kitap baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Pragada ýaşaýan Türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally. Hudaýberdi Hallyny olar diýri workasyň kampaniýasy goýda Warşawada Batyr Berdiýewiň türmede ýazan goşgularyndan taýýarlanan kitapçany tanışdyrdy. Hemen bu kitapça häzir şu proýektiň awtorlarynyň aýtmaklaryna görä Batyr Berdiýewiň goşgulary rus we ingliz dillerinden başga dillere de terjime etmäge taýýarlanýar, başga dillerde de çykaryljak. Batyr bu goşgularyny şu türmede başga ýyllarda daşaryk çykarmagy başarypdyr. Şoň bilen birlikde ýa Batyryň goşgulary barada ingliz diline, rus diline makalar çykyp başlady. Belki Batyryň goşgulary barada ne kitap barada pikirlerini paýlaşarsyň. Batyryň kitaby meni ýiti duýgu aldyrdy, sebäbi beýle kitap serek duş gelýär, serek dürýär. Şoň bilen birlikde de Batyryň kitaby maňa Gollandiýada ýaşan Anne Frank'yň gündeligini ýatlatdy. Anne Frank'yň gündeligim häzir bütün dünýäde meşhur edebiýatgarlyk hasap edilýär. Şol Annanyň ýazan kitabyna da bir ütgeşik zat ýok, ol öz ýagdaýyny, natsistleriň, nemsleriň gelip adamlary tutup äkidişini, adamlaryň nähak ýerden atylışyny, adamlaryň gyrlyşyny, şonuň bilen birlikde onuň öz töweregindäki hosarlarynyň ýeke-ýekeden ýygynalyşyny gurrun berýär. Edil şolar ýaly Batyryň türmäde düşende gurrunny adamlary ýeke-ýekeden ýygnadylar. Olar jemläp suud etdiler, olary jemläp toporlaýyn günäkär hasap etdiler. Şeýdem türmä basdylar. Bir edil şol natsistleriň alyp baran işine meňdiýär. Meselem Niyazwyň janyny kast etmek diýilen şäherde aýdaly 5 adam, 10 adam, bir 15 adamyň topor bolup biler köp gitse. Ýöne baryp 50-60 adamy jemläp suud etmek ol bir gaty aýlygan zat. Özüm olar gittiler, içinde hiçbiri özünü aklap bilmedi. Hiçbiri özünde günahının yoktuğunu aýdyp bilmedi. Şonu suud edip bilmedi. Ýagny olara şeýle mümkinçilik öwredilmedi. Kanun esasında aklawçy tutmaga, açyk suud edilmäge, açyk suudda özüni goramaga mümkinçilik öwredilmedi. Şeýlemi? Bu hakykatdan şeýle bolýar. Ine şolaryň biri Batyr men gördüm, tanıyan, ol bizden yaş yigitdi. İkinci bir tarapdan Batyryň töweregindäki olanlar täze ösgelen bir nesildi. Bizde bir täze bizim medeniýetimizde
edebiyatımızda täze bir nesil döredi. Meselem Komsomolets Türkmenistana ya Türkmenskaya iskara gazetler bolsun, şoňa türkmenden redaktor bolar, şoňa bir türkmen ýollaşylyk eder dip garaşmanlyk az wagtlyk Anneber Dağbayew Komsomolets Türkmenistana redaktor boldy, başga bir şolar ýaly kadr ýokdy. Şol kadr yetmezçiligini şu Batyryň nesili doldurdy. Şoň bilen birlikde de Batyr gaty bir duýga baý, romantik adam eken. Öz ýüregini, öz göwnüni, ýurduna bir gowluk isleýän adam eken. Ýurdun şol düşen ýagdaýyny görse de bilse de ertirki günüň gow boljagyna ynam bilen ýaşamagy başaran adam eken. Ýöne türme onu iň bir ömrüniň gül wagtyna, iň bir işlemeli döretmeli wagtyna maýyp etdi. Şonuň sesini çykmaz ýaly etdi. Indi Hudaý berdi, elbetde şu türkmen türmesinde ýitenler diýilýänler hakynda kän maglumat ýok. Şoň bilen birlikde olar diýir gorkadyň kampaniýasy häzir 110 adamyň sanawyny öretdik, şolar hakda maglumatlary çap etdi. Bu ingliz diline, ors diline bu maglumatlar. Şoň bilen birlikde Batyr Berdiýew hakynda da şu kitapda maglumat berilýär. Batyr Berdiýew 60-njy ýylda dogulupdyr. Batyr Berdiýew 82-nji ýylda Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlap soňra Dom Peçatda ýa-da Metluwat öýünde işe başlady. Komsomolets Türkmenistan'da işleýärdi. Emma Batyryň şahirligi bilinmeýärdi. Batyryň şahir kalby barada bizde maglumat ýokdy. Ýögsem bir etajda, bir gatda Batyr bilen birlikde işledik. Batyr bilen günne asa ýüzbeýiz bolýardyk, salamlaşýardyk käte. Emma Batyryň şahirligini biz bilmeýärdik. Indi siz şu Batyryň goşgularyny esas aýratynlygy näme de görýäňiz? Bu Batyr barada bu goşgular näme aýdýar? Batyr şu goşgularyny iň bir mukaddes zada ýüzlenýär. Ýagny öz maşgalasyna ýüzlenýär, aýalyna hem ogluny ýüzlenýär. Egerde biz watan diýen sözi alsak, şol gadymky Slawayan dilinde rodina diýmek, ýagny watan diýmek, rodina maşgalany aňladýar. Watan diýmek hakyky düýp manysyny maşgaladan gelip çykýar. Ol öz maşgalasyna ýüzlenýär. Iň bir mukaddes zada öz ogluny hem aýalyna ýüzlenýär. Özüne iň goly zatlara ýüzlenýär. Ondan mukaddes zat Batyr öýdenmek. Ikinji bir tarapdan onuň şahirligi barada. Batyryň düşen ýagdaýyna, Batyryň oturan türmesinde diňe goşgu ýazmak mümkin. Goşgudan başga zat ýazmak men pikirimçe mümkin däl. Şo ýerde men özümem 2-3 gün oturup gördüm. Diňe goşgu, diňe ýüregiňdäki duýguny beýan etmek mümkin. Egerde biz öňkürek döwri seretsek, meselem Şirali'ni türkmen okuyucuları, dinleyicileri gatyňy tanıya, şonuň gün bize geňeşmeýän Dogyar atly powestini ol türmede oturup ýazypdy. Türmede powest ýazýan, roman ýazýan adamlar bardy Sowet döwründe. Ýöne türkmen türmesinde, onda da Niyaz döwründäki türmede oturan adama diňe goşgu ýazmak mümkin, diňe öz duýguny, diňe içki joşguny daş çykarmak mümkin. Başga hiç bir sözi, başga bir maglumaty daş çykarmak mümkin däl. Şoň üçin şol zerurluk sebäpli Batyr şahir bolandyr diýip pikir edýän. Şol sebäpli de ol halkyň ýüregine ýetip biler, taryha girer. Egerde mundan sälçi wagt öň millet türkmen waşyny okan bolsa, inni Batyr Berdiýewiň goşgularyny göz ýaş bilen okarlar. Hemmeler okar. Hormatly dinleyijiler, ýazdy Hudaý berdi Karly bilen Batyr Berdiýewiň türme goşgulary baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanar. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmen paýtagtynda ady öýünlerini beýan etmek üçin waran daşary ýurtly jurnalistleriň biri Azatlyk radiosi bilen söhbetdeşlikde açyk asmanyň astyna gözel şäher Aşgabatda haýran galanyny aýtdy. Emma oňa şäherden daşary çykmagy hemde owalar görmägi, ýöneki adamlar bilen gurlaşmagy ruhsat berilmändir. Eýtim paýtagtdan tapawutlykda Türkmenistanyň owa ýerleriniň adamlaryň durmuş şertlerine ähili. Türkmenistan'a Kavarçymyz Soltan Açylow bu barada Daşoğlu welaýatynyň Gurban Soltan ýeji etrawynyň Andalit Daýhan birleşiginde ýaşaýan 72 ýaşly pensioner Üdümgül Laýda bilen söhbetdeş boldy. Owalarňyzyň ýollarynyň yaramadlygy barada aýtdyňyz. Owaňyz etrap merkezinden uzakda ýerleşýärmi? Etrap merkezi bilen araňyz näçe kilometr? Etrap bilenmi? 2 kilometr.
Bizlere men etrafa koştular. Bizim pasılık göçenem uçaskaları. Şol owaňda näçerek asfaltlanmadyk, todorluk köçe bar. Indi kese köçelerden başka ulakan uzun köçeden 4 köçe var. Hemmesi asfalt değil. 41-45 pametnikin uruş veteranlarına diklenen yadigarlık. Yanından karap gitedi şonlik 2 kilometr desen hem yanlış misan köçelerin uzunluğu. Aslında 4 köçe var. Uzun köçeden. Şol haçanam bolsa bir wagt asfalt bolupmy diýä hiç wagt size asfalt bolmadymy? Şu bir köçemiz ir wagt asfalt bolgan. Olam oyulup kän wagtlaryny palçyk bolup zat etip ulu maşinlar näme bolup kalganda. Teze tekiz yeri yok. Şu bir 10 metr yerem tekiz yeri yok. Şundan ilat köpçilik nähili kynçylyk çekýär? Kış aýlary ýa tomuz aýlary nähili kynçylyklar ýüze çykýar? Batka bolýam, todan bolýam, nähili adamlar kösenýär? Şu kösenip şu nänin yankı 41-45'in yanında mektep. Şu okuçularımız var indi üyden gitýän. Okuçularımızın ine bu arasında tüflilerini sumkeye salıp rezin edikleri giydirip yöremiz. Rezin ediklerini neden mektebin daşında çıkarıp işana girgenden sonra ya tüflilerini giyip neteller mektep klasına girediler. Ana şimdi kıyınçılıklar bilen oku bürktüler. Yankı yaramaz batka köçelerde owanyň uloglary nähili görýär? Maşinlar. Maşinlar batye. Piyada örtenye, kösenyeler, maşinlar amşundin. Batıp çümüp birbirini süýre bürgeli kaysı. Ana şu ne ýagdaýlar bolady. Şu kösenişme de hiçbir gülüp günümüz geçmiýe bizlerin. Etraf merkezine biriktirip etrafın hasabyna geçen bolsaňyz. Indi şol baryp şäher häkimligine zat arz edilen okmy? Arz etilmedi hele. Şu owanyň ýaşulary bolmaly, şu ýygnaklara, maslahatlara gatnaşan ýaşular çykýan owaňdan, bam söyle ýaşular. Obada indi toýlary soýan molla inşallah bar. Olar bar. Şolar öňe düşüp bir düzetmeň urna çykýan nemeler ýokmy ýaşular? Yok, o näle ýaşuly yok ay. Yok o. Öz uğruna gezip yörler hemmesem. Halkın aladasyna etçek adam yok sıra. Şu Daýhan birleşiginiň başlygy alat etmeli. Başlyklar näme bilen meşgul bolýar? Başlıklar şu dekançılık. Gektar ekip aladılar özlerinin nesine. Şu özünün maşgalasına oylanadı olaram. Bolmasa var, başlık var. Boğanda näme? Bir yat saylak koyupdylar, 30 hektar 50 hektar yerlere yaşıl et koyupdylar. Olaram ne? Olara da 1 hektar yer ber koyupdy. Al ekip al. Şosanyň aýlykyn, şu güllükün. Özüň näme ekip alsaň şona. Kana şu başlyk onda etip gününü görse. O ya yaşıl et koygana onda etip gününü görse. Ha dekallar ne etip gün görmeli? Hormatly dinleyijiler, daha şogully Üzümgül raýda bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Halkyň ses tapgyryndan berýän gepleşiklerimizi Azatlygyň arhiwinden Bibi Daýdanyň goşgusy bilen dowam etdirýär. Dinleyijilerimiziň käbiri bu goşgynyň gaýtadan eşitdirilmegini haýyş etdi. Vertolyotda aýlanyp görşenen sen seredip 6 manat ýarma işlik ýerler sermenip. Emma welin kärenden eýetiniň çagasy İşlän oklar hiç saçan köşenýänler aýdaýyn garyplaryň çagasy. Ýyla ýakda alyarlar, pette pullary, alyanlar, diňe baýlar, işletýärler gullary. Bir wagtlar Moskwa, ýaýartykla arhaty. Şondan soň düzelýädi, alyardyk kanahaty. Inni welin hat ýatsaň, guýaga çana dönýär, gaýtyn gorkulyp seni erwet sözlerden gönýär. Çıtmışlığın sonu, haçan kutar adamlar, denizde yutunup kesilleyer adamlar. Yöne kovuluk televizör görýänim, ölüme ýigren ýaryn, yüzüme öwýänlerin. Gün içinde 5 ýerek ip görüň böreği.
çöreği. Diyersiniz derrewjek, ala görüň çöreği. Yarancan adamlarım, günne aýdýan sözlerin, eşitýärmi prezident, men aýym yan gözlerim. Aýdym tanys neden, bar işini şol etdiň, 40 gradus ısıda işleýän reketdiň. Anhadilde maýa puly, 3 yerden al ýar puly. Oňa garşy akyp dur, hökümetiň bol puly. Indi bile şudan yok, şu açılyan rahatlara, cuma bilen poşolak öwrülüle ýatlara, yapanna da çallyňyz, gurre çapagy, açanna da çalýaňyz, şol diýman çapagy. Hani sizin erkiňiz, hani sizin hukumy, artist bolluň baryňyz, sir bilen terkäňiz. Aýdym tanys opera, bolly seniň bar işiň, hani beren sözlerim, halkym bolar bar işim. Inni halkyň barsy, bigar bolýar. İşlerine salyarlar, ölüp barýar ýarsy. Ey adamlar, inni welin nädýärler? Haramlygy taşlaň da, halallyga ädiňler. Ýolsun soňy erwet bor, Allah taýanyň hukmy bor. Şu gidişine gitse bir-birine borsunlar. Gelin etin gowuluk, erwet gitden soňulyp, şunu aýdýar biri isläp helle gowuluk. Hormatly dinleýijiler, bir daýdanyň goşgosyny dinlediňiz. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini taryhy temadaky söhbetler bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz taryhçy ýazgy Amanmurat Bugaýew. Amanmurat her kunna Türkmenistanyna pagta ýygmar, şoňlan birlikde de Türkmenistan mejbur häkmet ulanmakda tanqid edilýär. İkinci taraftan Türkmenistanyň ýa-da beýleki Sowet Respublikalarynyň yer meselesi, daýhançylyk meselesi, beýleki meseleler bilen baglykda şu bolşewikleriň rewolýusiýasynyň 100 ýyllygy, adamlaryň asyrlyk durmuşynyň boluşy bilen bagly bir topar täze faktlar beýan edilýär, şu wagt okuwçylara ýetirilýär. Türkmenistanyň şu yer suw bilen baglykda könürgünçde bolan wakalar, şu baýlar hem garyplar meselesi hakynda da dinleýijilerimiz gurrun bermegimizi haýy edýärler. Eýsem könürgünçde baýlar meselesinde, garyplar meselesinde ýa-da garyplaryň öz baýlaryny goraýşy bilen baglykda size nähil maglumatlar bar? Türkmenistanyň döwlet arhiwiniň 1-nji fondunda saklanýan 358-nji işin 189 sahypalaryndan tutat. 1925-1927 ýyllarda Marwa Paltaras Aşgabat sodurda şeýle atlandyrýardylar. 1925-1927 ýyllarda Marwa Paltaras okruglaryna geçirilen yer reformasyny 1727 baý we kulak hozurklaryň yeri suwy elinden alınıp, ol 33.000 yersiz we az yerli hozurklara paýlanyp berildi. Satan soňy. Sotsialistki dialogyň mahabatynyň soňuna juda uriş edilipdir. Ýöne halkymyzda pişiringinlemli samanhanasylly diýen bir tähim bar. Bolşewikleriň de ýynnamlygy pişirinka deň. 1931-nji ýylyň aýagynda Türkmenistan Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň Merkel Komitetining plenumy geçirilýär. Plenumda Merkel Komitetining birinji sekretary Hasawat bilen çykyş edýär. Merkel Komitetining birinji sekretary Popowyň hasawatyndan çykýar. Bile 1931-nji ýylyň dowamyny 2000 hozurlugy kulakçylyga çekmek we olar respublikanyň başyna sürgün etmek hakynda ýokardan görkezme berildi. Biz onu 2 armesde berdaý edip 4764 hozurlugy kulakçylyga çekdik. Olardan 2550-si eýýam awgust we noýabr aýlaryna respublikanyň başyna sürgün edildi. Galan kulak hozurluklaryny sürgün etmek üstünlikli dowam edýär.
tatan soňy. Inesi Yakob Popov'un sözüne sallanansa konunu diýmek öňdäki yer suw reformasy geçirildi. 33.000 hozaloğa yer verildi diýilýändiň hemmesi yalan kalp gurrunly bolup çykýar. Bary ýokardan berilýän görkezmäni amal etmek üçin geçirilýän iş. Indi men suwalyňa jogap berjek bolayyn. Ýurtda ulagy çeken basmaçylyga yani kırızlarlı ulusuna bazı adamları günahkar etmek, bir Türkmen selam aytsam bu urup bağlamak bolýar. Şerde bir ýaly aýratyn nyksamak gerek. Gurrunly edýän döwrümizde baýlar, bazı adamlar bizim ülkemizde amat gelenne döwlet gazmasyna yani halkın ırskalyna sorpunup kalp döwrülen baýan adamlar der. Olar yani bolşewiklerin gara döwletçek bolýan baýlary nizama arky bäri nesilden nesle geçip nesil haýyn köpelip nesil haýyn maýasy artýan maýlyk ýene bir ýagdaý şuň üstüne goşmak gerek. Şu baýlaryň baýlygy dine baýkyşyň ejdatlaryny owadoşlaryny nepi degen baýlyk däl, ol baýkyşlaryň owadoşlaryna da Koğumarınlaşına da, komşoğularda, garip pazarlara da nepi degen maýlyk. Meselen baýkyşlar öz eýetçiligindäki yakın yerleri, yer az ýa-da yer umuman ýok adamlara kärennetine beripdirler. Kärenne berilen yerden baýkyşynyň özüni üçin talap edýän haky ýygnalan hasylyň 10-dan 1 bölegini, ýagny 10%-ni 10 götürümli bermegi şertleşdir. Bir yerde de şeyle aktar revolüsiyon diýilýänden olar könrüns beýligine de tezen uyerdine de mar uyerdine de rowas bolupdyr. Aman Murat, elbette bu sizin aýdýan zatlaryňyz oku kitaplaryny aýdylmaýardy. Şoňlan birlikde hatda sowgatly ýokary bilimli diýilýän adamlar hem şo baýlar kulaklar diýilýänleriň dogurdan ömürde ýanly elementler bolanlygyny ananýardy. Ýagny olaryň durmuşy ýyda çekenligini, adamlary eksploatasiýa edenligini ananýardy. Emma soňra faktlar deňeşdirilenini Sowetler döwlet diýilýäniň adamlary şo baýlar diýilýänlerden haskan edenligi belli boldy diýilýär. Yerli synçylar aýdýarlar. Eýsem şol döwürde baýlar diýilýänleriň jemgyýetde oýnaýan roluny golyuk adamlar, garipler diýilýänler düşünýärmidi? Sowet taryhyny öwredilmedigen bolsa, şo garipler diýilýänler öz baýlaryny goramaga çalışypdyrlar ahir. Şu arada maglumat berip biljekmi? Şaýdýanyň hakykatyň agyn özüne şol daýharlar ýa-da garipler öz owadoşy doğumlarynasy baý öz tömkär saýmanlyk tertine howtlar saýypdyr. Ýa-da maýdyşyňlar bolşewikler şoýurulgan ýok istek bolup baý garybyň garşyna garyby baýyň garşyna goýup özüniň häkmetini berkerar istek bolupdyr. Aman brada, anyk mysala geçdiňiz. Başlyna ine şeýle bir anyk mysal 1931-nji ýylda Könürgençden 450 baý maşgalany kulakçylyga çekipdirler. Olary respublikanyň başyna sürgün etmekçi bolupdyrlar. Bu habar ağızdan ağza geçipdir. Gurrunlary suwdanlasak, ýani gysgatsak 1931-nji ýylyň 24-nji 25-nji iýulunda Könürgençiň yerli halky öz baýlaryny dünkün karnyny doýuran güderany düzeltmäge bolugyndan koşan adamlaryň gorony çykşetdirler. Oğulların tuzlarlarında esası bölegi bolşeviklerin basmaçylaryň garşyna döreden kızıl taýaklylar atryady diýilýän atryady eken. Kızıl taýaklylar dün bolşevikleriň özüne paýlan ýaragyny bugun bolşevigiň özüniň garşysyna ulanypdyr. Soňra bu oğulany Könürgençden o diýen daşda bolmadyk, nalazyň kyrı diýilýän ýerde bukulup yer yerine bolşevikler bilen darkaşa söwüşe gelýän basmaçy atlaryň boşlukdyr. Bir hepde olay dowam eden bir halk gowgolanyny basmaçylar Türkmen kavaleriýa polkunyň ýaragly güýçleriniň kömegi bilen basyp ýatypdy. Şu ýerde gene-de ýylyna aýdylmaýan bir juda bir geň fakyt bar. Gowgolaryň başlarynyň wagtynda yerli baýlar, ýagny kulakçylyga çekilen baýlar özleriniň gorugyny aýaga galan adamlara, garip pazarlara
Şewaşy beredin, öz maskalagyny goran, bolşevikler barbyr bizi sürüneder, biz üçin başynda gowa satyn almaň diýip, olaryň özi töwelläpdir gowgolanyşlary. Sebäbi bolşevikin nämedir ýem 30-njy ýyl 14-15 ýyl geçen adamlar, laýtdy düşünjeli adamlar, bilýärler, meni nähil istesen baha beresiň, ese baha bermeli fakyt. Hormatly dinleyijiler, tarihçi ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen türkmen tarihiniň aýdylmaýan sahypalary barada söhbetdeşlikden nowatdaky söhbet dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza senlik hoş, saglyklyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.